Selamun Aleyküm, hormatly vatandaşlar. Efire hoş geldiniz. Birazrak bugünem gece aldım. İşten gelip duruşum. Bağışlarsınız, birazrak vatandaşlarımız cemlensin. Aytıp geçecek bir kısane temalarım var vatandaşlar. Vatandaşlar 2021 yılın 1. Ağustos'unda, yani Ağustos vakası deyip atanayız. 1. Ağustos'ta protest geçirildi konsolosluğun önünde. Yani şu diyala 2 yıl geçti. 2 yıl 2 gün astakıyla. Entegim Rus dilinde aydanda рассмотрение'da. Entegim рассмотрение'da. Hatta şu yerde şunyalı bir hot sabite olup geçti. 10 sana egindeşimiz tutuluyor. 10 sana Türkmenistan vatandaşı tutuluyor. Şoların adı anık bolandan son Türkmenistan'ın konsulluğu, İstanbul şehirindeki Türkmenistan'ın konsulluğu şol 10 adamın adını yazıp, ondan başka yine de 15 adamın adını aktivist tanılıp veren aktivistlerin adlarını yazıp 25 adamın spisini Türk hükümetine hayiş etti. Şular особо опасны cinayetkarlar. O şuları tutmağı bize sadeystiye edin, yani yardımcı olun, kömek edin deyip. Dolayısıyla tamalı öňünden yüzlenme edilen ýaly edip görkezýärler. Entek adamlar tutulmanka. O şonda Sadık Kargo belli oldu. O napadene verdi. Öz adamları bilen o jalyba berildi. Entek рассмотрение'de 2 yıl geçse de o entek dela dolu suudun nemesine yetmedi. Yani suud bolana entek. Şo tema barada. O şonu aydıp geçmekçe, vatandaşlar nämçindir bil kastlayınmı ya hakikattanım Türkiye'de şunyalı cinayet aktarış işlerinin has köplüğü sebeplimi şunyalı delalar kän bir ilerleme alanak. Öňe süýşenek şu 1. Ağustos'taki bolan mesele entegim çözlenek. Ondan soň geçen yıl 16. Ağustos'ta hem şunyalı hadise gaýtalandy. Birazrak tapawutlykda 1. Ağustos'taki seredende 16. Ağustos'ta aktivistler toparık, hatta menem bardım şotaydı. Eýem adwokatın ve Türkiýanyň insan haklaryny gorama müdirligi şu правозащитный organizasiýa rus dilinde aýdanda mazlum derdip şonuň wekili bardy. Wekilleri bardy. Bir näçe adamdan bardy. O bardyk, netijede urga sezawar boldyk. O delada entek yani Rusça lavaýdan da рассмотрение'de. Indi vatandaşlar, iň bir esasy temalardan biri, yani 15 adam jemlendik, ýene jemleneriz. Eferiň dowamında 2. Ağustos. 2. Ağustos. Farhat Durdiýew, il arasında Farhat Durdiýew diýip özüni tanatdy. Hakykatdan familiýasy Farhat Meymankuliýewiň doglan güni. 2. Ağustos. Sonra ýüze çykýar. Farhat Meymankuliýew şu wagt nirede? Nirede Farhat Meymankuliýew? Indi men jogap bereýin. Şu soraga özüm jogap bereýin. Ýakyn garyndaşlarynyň habar bermegine göre diňe şoňa mälim bolan maglumat Farhat Durdiýewa 22 ýyl iş kesildi Türkmenistanda. Şolaryň habar bermegine göre ýakyn garyndaşlarynyň. Owa emma gynansak da häli bugüneçelli yok. Owa siz provokasiýa ynanmaň, Farhat Durdiýew Türkiýanyň çäginde, ýagny Türkiýanyň territoriýasynda diýip ynandyryp gelýänler bar. Demek garyndaşlar bu taýda ýalan gürleýärmi? Farhat tutuldu diýilip gurrun başlanan biz sire girt etdik moment. O zoom açtık, jemlenişdik, owa näme etdiýäs, näme goýýas. Şo taýda bizlere aýdylan gep adwokatlar üstünü basyp aýtýan. Halkara derejeli adwokatlar. Toýst advokat международного уровня ýa-da международного ranga. Şo tituldaky, şo derejedäki adwokatlar işläp otyr. Siz ayak aşağına garjalmaň. Sizin etjek hereketiniz sledstwä ziyan bermegi mümkin. Owa bir islemeýän waka çykmagy mümkin diýen näme bilen köşeşdirdiler. Bizi ynandyranda näme diýip ynandyrdylar? Farhatyň elinde uluslarara korumasy bar. Owa zaşitasy bar, международный. O Farhady hiç hili ýagdaýda asla mümkin däl Türkmenistana ugradylmagy diýip.
Ondan soň biz öz adwokatymyza haýyş edip şul delany bir derňäp beriň, bir bilgi alyp beriň diýip haýyş edip adwokatymyz bar ya deportasiýonly lagerde eger Farhadyň ýa-da islendik bir adamyň notariusdan zaweriýat eden, dawernis beren adwokaty bolmasa, şol dela boýunça şo delany diňe tanışmany eline berýärler. Tanışma üçin ýöne şonda surata düşürmek, ýa kserokopiýa çykarmak mümkinçilik berilen ak adwokata. Şo delada näme karar çykarly? Farhat Türkmenistana ugradyldy. Emma şoňa seretmezden men atlaryny gizlejekler. O Murat Gurbanow. O Murat Gurbanow goldaýan ýene bir näçe şahsiýetler ýok. Farhat Türkiýede. Hatta biz şo ýapyk Zoom'da hani şu näme üçin şuňaly şu hatta adwokatyň bize beren maglumatyň adwokatyň ýerde interesi ýok ýalan gürlemene. Şu hatta adwokatyň maglumatynyň üstüne atanak çyzyp öz ideologiýaňyzy öňe sürýäňiz. Hani subutnamaňyz diýende Murat Gurbanowyň liçni özü sizler bir topar maşenikler diýip Zoom'dan çykyp giden adam. O vatandaşlar bu TikTok zapis hökman suratda YouTube'da da goýuljakdyr. Men çağırış etdim. Hormatly DWT Guramasının lideri Murat Gurbanow. Farhat nerede? Nerede Farhat? Uluslararası koruması bar deyip o halka aldap geldiniz şu wagtda çelle. Eger uluslararası koruması bar olsa, hakykatdan hem şol adamda Farhat eýen belli şahsiýet. Yüzünü açıp çıkış edip hatta çekinmen Türkmen hökümetine o öz niyetindeki, öz göwnündeki zatlar açıçan aýdyp bilen adam. Onu gizledik, maglumatyny çıkarmana näme makul bildik diyen ertekleri kabul edemizak. Seriya TC nomerasyny, seriya nomerini smaska edip ina Farhadyň uluslararası koruması deyip ekrana çıkarıldı mı? Yok. Bolýan. Halkara dereceli onda da 2 sany adwokaty bar bolsa. Olaryň ady kim? Indi Farhadyň nirdeliliginden beter, gizlin, has, sekretny material näme bolupdyr? Şol adwokatlaryň kimligi? Belki şol adwokatlar ýokdur. Şonuň üçin ady aýdylan ýokdur. Owa näme üçin? Eger şu adwokat bar bolsa, hakykatdan amanda da halkara dereceli adwokat bar bolsa, prям kamerasyna girip şu Farhady video zapis. İň bolmanda. Hormatly vatandaşlar, men Türkmenistana ugradylmadym. Men Türkiýede gaýgy etmäň. Bukvalny 6-7 sekund. Men sagatlyk diýjekler, ýa minutlyk diýjekler. 6-7 sekundlyk ses zapis çykdymy? Ýok. Çıkanak. Ýene yer urup, owa, ýok, Farhat Türkiýede. Bu taýda glawny rolu oýnan kim? Farhadyň egindeşi Yunus diýen şahsiýet. Yunusyň suradan var, pasport danlylaram var, kimlik danlylaram var, hakyky ady, familiýasy, hatda telefon nomeri de var. Umid etdiň Yunusam hökman suratda görer şu videonu YouTube'a goýuljakdyr. Yunus suradyny we danlylaryny çykarmalymy ýa özüň çykyp Farhadyň hakykatdan nirdeligini boýnuňa aljakmy ýa näme etýäsmi? Informasiýon waýnada gidişýäsmi? O bul bir. Indi Farhat. Owa söwgeti. Söwgänni biz goldamyz ýok. Şu wagtda çelle. Hatta özüne de aýtdyk Farhat. Owa goý, söwmäňi goý. Şol nä dogry ýol diýende men şu sistemada işläp çykdym. Bularyň öz dilinde gürleşmeseň, söwüşmeseň, bular düşünen ak diýip. Şoňal jogaby aldyk men we egindeşlerim. Owa bir näçe gezek şoňal ýüzlenme edildi. Indi sögmezden öň hatta 2021-nji ýylyň 6-njy oktýabrynda Kilos mazarlygyna Farhat bilen gitdik. Ondan öňem bir näçe gezek görüşdik Farhat bilen. Hemen spakoýna oglandy. Şo döwürler spakoýnydy. Sögünen ýokdy. Adekvatny, akuratny ýagdaýda efire çykyp owa normal ýagdaýda diskussiýa alyp barýardy. Haçan sögünüp başlady, haçanda hökümetiň emeldarlary tarapyndan ejesiniň öýüne baryp, ejesini agladyp, Farhat oglum, owa şoňal adamlara goşulma, owa etme dip enesiniň göz ýaşyny
YouTube'a çıkarıldı. Bilirsiniz yalı YouTube dünya platforması, dünya mas medyası. Türkmenistan hükümetinin hiç yağdayda şonu yalı etmene hukuku, hakkı yok. Ma etti şonu. Soň näme adam dymy otursunmy haçanda ejesinin göz ýaşyny bütün dünya görkezip otursalar. Elbette sögdi. То есть rusçalaw aýdanda был у него мотив на это. Esas vardı türkmençalaw aýdanda. Bolýar. Mene indi misal alaly dünya nemelerde şu politika uğrunda belli şahsiyetler. Günorta Afrika döwletiniň öňkü prezidenti Nelson Mandela 27 yıl türmede oturan. 27 yılın 17 yılını одиночный kamerada. Yani şu Wikipedia'ya girip görseňiz Nelson Mandela diýip ýazsaňyz şu taýda haýsy türmede oturdy. Haýsy welaýatda haýsy türmede oturdy maglumat var. Adwokaty kim bolan maglumaty bar. Şu Nelson Mandela'nın hatta 6 ayda bir gezek swidaniýa görüşmek dostlarlary bilen iznan barsa. Dostlarlar bilen görüşmek mümkinçiligi. 6 ayda bir gezek hat uğratmagy, hat almana, hatta şoňa mümkinçilik berilen. Indi gelip şoňal netije gelýärse, näme indi Farhat Durdiýew şoňal dünýä belli. Opozitsioner. Şondan indi derejesi has hoplu boldumy? Adamın nirdeligi belli däl. 21-nji asyrda ýaşap ýörüs. Tehnikanyň, tehnologiýanyň ösen döwründe şahsiýet ýok. Belli däl. Biz şoňa açıklama etjek bolsak, ýok, durun, owa siz ayak aşağına garjalmaň, Farhady 2 günde çykarýas diýip aýdan. Yunus, sana yüzlenýän. Hani Farhat? Hani Farhat? Soň ýene bir sorak. Meni öz günüme goýan. Tutulanda Farhat tutulanda 4 adam tutulýar. Bahtiýar maşgalasy bilen, aýaly bilen. Farhat tutulýar. 4-nji adam Yunus. Ýöne hiç bir ýerde şonuň ady, familiýasy hiç bir yerde görnenak. Yok. Mr. Yunus. Kim taraf? Kime işleýär? Näme üçin Farhat tutulýar? 5-nji gün tutulýar, 6-njy gün Türkmenistana uğradylýar. Yunusyň ady hiç bir yerde çıkanak. Ha. Diýmek netije gelýär, diýmek Türkmenistanyň hökümeti bilen dolu ýagdaýda işleşen bir adam bolmaly. Eger şu adynda gizlep saklap bilýän bolsa. Murat Kurbanow bir efirinde aýtdy. Şo ýerde diýe tehnik zboy beripdir diýe. Registrasiýa etmekde diýe kompýuterda diýe tehniski zboy bolan diýe. Şonuň içinde Yunusyň ady diýe registrasiýa edilmän galan diýe. O müň bir gije ertekidäki bir şahamça. O bir var eken, bir ýok eken, tehnika işlemendir. O kompýuterler şo wagt zawisat eden, Yunusyň ady bellenilmän galan. Hormatly Murat Kurbanow. Ol erteke mümkin siz inanıp bilersiňiz. Emma men inanamak. Ve bir näçe adamlar inananar. Ondan başka, ne Rossiýada Aleksey Navalny. O näçe mitinga etdiler. Şoň ýaly hoply näme, men depdere bellap aldım. Moskwanyň Himki okrugunda diýe 2-nji atdelda saklandy diýe. Aleksey Navalny. Toýst oturan ýeri belli. Şoň ýaly Rossiýa perwarator şoň ýaly bir hop salyp bilen adam. Farhat onun ýanynda bir garynjaça da görünmeýär. Navalnyň eden işi bilen Farhadyň eden işini deňeşdirende, hatta garynjaça da ýok. Şoň ýaly urwinde men görýän. Owa Olga Mikhailova, adwokaty. Gizlinder. Emma Farhadyň adwokatynyň ady gizlin. Ben de bilýär Yunus atam diýär. Menem bilýär, mende suratam bar, telefon nomeram bar, hatta şu Zoom zapisem bar. Bir özünden bilip çıkar. Owa ene Farhat şuňal boldy, iwerildi. Owa hatta koşuljak bolanda men saklap durdum. Owa tarmazit edip durdum. Siz koşulmaň 2 günde çıkarýas, biz şol uğurda işläp otyrys diýip inandyran adam. Yunus çıkmaly, aýtmaly bolýar. Indi ondan soň ýanky Aleksey Navalnyny Matroski tişina diýen siz o alıp geçýärler. Çislolaryna çelli ýazyklar. Owa soň Vladimirskiy oblastda Ispravitelny koloniýa 2-nji nomer Pokrov diýen şäherde oňa da alıp geçýärler. Oşum her bir Navalnyny nirde näçe gün saklap nire göçüren bolsalar, polny danlylary bar.
Emma geliyiz, vatandaşlar ağla böyle Farhada gezek gelende, hatta o haysı izolatorda, tam Türkmenistan'da Seydi'de mi, Ovadan Depe'de mi, ya Bektaş'ta mı, Aktaş'ta mı oldu, hatta haysı yurtdalığını biz bilip bilemizak. Demek bu zatlar bilgeçliğin edilyen olmalı. O yeke tak şu opozisiya platformasında geldi Kərizov çıkıp aytdı. Türkmenistan'a ekidildi zaten. Yani geldi Kərizov'un sonki koyan videosunda Farhada 18 yıl verdiler dedi. Emma karındaşının can edip aytmağına göre mümkün, belki karındaş yanlışandır. Mümkün geldi Kərizov yanlışandır. Emma bize gelen maglumata göre Farhada 22 yıl iş verilen. Yani statyası belli değil. Karşısına näqli cinayet işi qozgaldı. Qaysı statya boyunca suud edildi. Ol belli değil. Sonra Farhad nerede saklanıp otur? Haysı türmede. Olan belli değil. Dine yılı belli 22 yıl. Ova indi beyleki opozisyonerlerde de yüzlenecek olan, yani Şvetsiyada yaşap gören yazıcı, şahir, Akbel Saparağı, hatta özü bilen söhbetleşip olanda da başka nemelerde de, men pravozashitni nemelerde de kendi konsultatsiyalar verdim. Pravozashitni nemelerde nem düşünen zat diyende, indi şu Akbel Saparağı da yüzlenen. Hemçin sesiniz çıkarman otursunuz. Hemçin. Murat Kurbanov, senin şul edi oturan işlerin, o yönü bir çağa ertek aydıp beren yalı. Deyip, men qaraşdım video. Şu neçerli qaraşdım. Şu emin o Farhad temasında bir zatlar aydar deyip. Ama şu Farhad yitenden beri bir gezek Murat Kurbanov'un efirinde gördüm şu temada. Ondan son Akbel Saparağı da ortadan yok. Görden ak. O bu zatlar haçana çelli devam etmeli. Vatandaşlar bu dünya gelip ona yiyip içip yatıp o mes olmak bilen bu dünyanın manısı biten yok. Adam izinde bir perzent kaldırmalı. Bu yaşayışın manısı, maksadı şol. O şu Farhad dur deyip çağası yok. 22 yılan basıldı. Emma kimdir şonu şu yola itekleyenler. Yunus bilen sataşman kaşol oğlan söğüşmeyeti. Yunus bilen sataştı, o söğüş başladı. Söğük başladı. O yerde men Farhadam akçı cüyde edip görkezamak Yunus elbette damağına bıçak koyup sen söv deyip aydan deldir. Elbette. Emma manipülasyon etmekte o ulu rol oynan şol Yunus diyen şahsiyet. Tanrıları var bizde. Ondan başka vatandaşlar hiç yılı perzentsiz şol oğlan 22 yıl türmeye gitti. 22 yıl türmeye gitti. Indi şu yerden çıkmacağı elbette Allah gumana. Ruslar aytı bilet vadin kanets deyip. Edil şoň ýaly ýagdaý boldy. Indi hormatly Murat Kurbanov. Şu temalary gozgandy, sizler maşenikler bir topar deyip Zoom'dan çıkıp gittiňiz. Ýadyňyzda bolsa. Indi bugünkü günde kim maşenik bolupdyr? Eger uluslar arası koruması bar olsa, hani şonun suraty? Hani advokatyň ady? Türkiýanyň bagışlan Gruziýanyň öňkü prezidenti Saakashvili. Ukrainada o näme wezipelerde işledi, son Gruziýa geldi, o şonu türmäge basdylar. Häzirim şonun adwokatynyň ady, nähli ýagdaýda saklanyp otyr, haýsy izolatorda otyr, dolu maglumat var. Var dolu maglumat. Emma Farhada gezek gelende dünya kapışçı. Ne advokat belli, ne bunun hakikatdan uluslararası koruması var mı yok mu? Ol belli. O nerede hem belli değil. Kim aldayamaz? Şunu alıp pikirim edip bilersin. Bana hiç kim şunu zaprişat edip bilmeye. Ben öz pikirimi özüm erkin, o pikirlenmeye hakkım var. Demek kimdir birilerine behbetli bolmak için bu logurda işleyen olmalı da onda bu adamlar. Farhadı gizlemek bilen. Ben şonu al deyip düşünüyorum. Ağlı böyle canı teni oda yanıp o Farhad Türkiye'de de damağını yırtıp o kıyırıp oturan adamların anırsında demek bir behbeti var. Belki hükümetten onda raspırjeni alın olmalı. Bu işler etken olsa. O nehil düşünmeli. Aklım hayran. O vatandaşlar 2. Avgust Farhad'ın doğulan günüdü. 1992 yılda 2. Avgust'ta doğulan. 31 yaşındaki oğlan. Yok. Yok. Nerdelegen belli değil. Häli bugün nämçindir
O Farhat Türkiye'de deyip haysi behbidi gözleyler. Kime yaranacak bolyalar? Kimin ukaskası boyunca, kimin rasporjeniyası boyunca işleye bu adamlar? O Farhat Türkiye'de deyip damak yırtlayanlar. Men de adını sana oturmayın, bilensiniz. Efire çıkıp, yok Farhat Türkiye'de şolu urda vay işle otursa, ana yakın günlerde çıkarılmalı. O vakt nemedilmeli, yine bir zat deyip coşayanlar. Hani siz? Haysi hine girdiniz? Nerede Farhat? Nemçin haçanda biz girişecek bolanda bizi saklap durdunuz. Koşulmağın siz advokatları müşahit ettiğiniz. Şu alınıp barlayan prosedura bul ziyan eder. O şonun için koşulman durun, profesyonal advokatlar bul işler alıp bar otur. O şolar alıp çıkıyor Farhat'ı deyip inandıran şahsiyetler. Neredesizler? O Yunus'a yine bir gezek yüzleniyen. Yunus adın ama P harpından. O familyan ama G harpından. Galanı özün düşünensin. Hatta ses zapislerin var. O yüzünü görkezanak, emma senin suratların, pasportun suradı, kimliğin suradı, polni elimizde. O şu 15. Avgust'ta çelli, men Yunus deyip özümü tanıdan Pelança, Farhad'ın gitmeyine şul sebepler boldu. O biz aldadık, advokat var deyip, biz aldadık şu uluslararası koruması var deyip, onda da o Şveytsaryadan mı alınan o Türkiye'nin o yine aktivistler şolsanda men alıp gören uluslararası koruma dokumenti seyredende o Evrosayuz'dan alınan uluslararası koruması has güçlü o Türkiye cimp edip bilmeye boli nadежно deyip inandıryan Yunus adlı şahsiyet 15'ine çelle çıkıp ya alyan boynuna şunyalı Farhad'ın gitmeyene sebep bulduk deyip düşündürüş geçeymeli hükman suratta olmasa da bağışlayıverin. Rusların bir sözü var. Klinim uşubayıt deyip. Gizlene ver. Biz gizlemeyiz seni. Hiç hili korkumuz yok. Hiç hili.